Ece, kaçan biz özümüz için çay salarsay? Oğlum, çay salmak için ilk yer gerek. Ne şunça boş yatan yer var ha? Bor oğlum, nesip bolsa ulluqan oğlan bolanda, özümüz için şu yerlerden qowja ulluqan çay salars bolýarmy? Bor Ece. Ahmet bunda dışarı çıkyan mı? Hava çıkyan, sen açık yok mu? Çıkyan. Ahmet, hani sen kalkın? Kalkın! Kalkın! Ece, men bu kalkın gördüm ha? Kakam gördüm. Nerede gördün? Yolla. Yanına bir çağı bilen bir ayal var iken. Ece, men erteden başlap sana kömek başlayacak. Nesip bolsa oğlum, nesip bolsa. Ece, men ulunamda sana çay alıp berjek. Ece, ne molly? Gel oğlum. Häzirlikçe şunu alayın, bar ýygnan jamşul gaýrat edin. Ne oynadyan mı? Geçen ayam şey diydin. Daý, üýüňizde remondam ýok. Patologdan suwak dur. Ahmet Bey diýme ýuwaş bol, olar ýaly diýmelläle. Gepin tümmek yeri men bolar orası uğrun eşitmene gelemem. Ertirin ödüne cahy boşadım. Ahmet, senem çümektebe baraňok. Barasyn bilýär ýöne. Ejeme kömekleşmesem bolma. Görýäňa işlemeli kazan çekmeli dost. Ýöne senden haýyşym. Ýöne sen men bärde göreniň malum aýtma. Nämçün? Yaranok diýäй. Bolmasa da dömüläpdirdi. Bolýar dost. Salamu alaikum başlı. Wa aleykümselam. Ahmet Tuğulum'a o işler ediyor. Bizim kampanyamıza ulu kömek ettin. Minnettarnıyım. Sağ olun. Inni bizim özgürlüğümüzde sana kömek edesimiz geliyor. Neye mi kömek gerek? Ayyo baş, kemme zat gülýäli. Yo, sen çekinme dayı.
Näme kömek gerek bolsa arkayın. Yavaş Hudağa şükür hemme zat gowy. Başlık, yekecemin. Soňurlaşarys. Bar başlyk. Salamu aleykum başlyk, gowy magdaýlaňyz? Wa aleykum assalam. Gel Ahmet. Başlyk şol arada Awa, aýdy ber. näme kömek bolsa aýdyň diýdiň-de. Awa, Kömeňiz gerek başlyk. bolýa Ahmet. Näme boldy gowşulukmy? Alo. Yekecemin. Alo, Ahmet. Salamu aleykum. Salamu aleykum başlyk. Gowmy ýagdaýlar? Gowy ödüňiz? Awa, ýagşy. Çaý gördüňmi? Hawa, Näçe gapy bar eken? 3 tane gapy bar eken. Boldy 3 gapy bolsa, biziň kampaniýamyzdan sowatdyr. Sağ olun. Taňar alkyzyn başlyk, sağ olun. Bile ýalkasyn ini. Başlyk ýene bir haýyş bardy. Şu gün Ejemowadan geldi. Onuň Aha, tuwalama. şu gün şo bir jaý görkezäjekdim de nesip bolsa. Ha, düşündüm. Ruhsat sorajak bolýar. Arkay, işten bilen bolýar. Sağ olun başlyk, taňar alkyzyn. Geçeňe de köp salam aýtmaň adymda. Bor, bolýa. Bor onu görüşürüz. Bor başlyk, bolýa. Sağ olun. Tawar salama. Hey, göçüp konup yürümekden hem ýadadım. Vay vay. Oğlum. Vah balacığım, yılgırýaňam. Öňkü ýaşap ýören ýerimizde näme boldy oğlum? Ýene täze kwartira göçdükmi? Eje. Indi biz kwartiradan kwartira göçmers. Indi bu jaý senki eje. Çynyňmy oğlum? Hawa eje. Indi bu jaý senki. Näme gerek tadyň bar? Arkaýyn çekinme, aýdy ber. Jaý. Say. Menen taň şonu niçe bolýar? Bu dünýäde men öýsiz ýaşap bilerim. Ýöne sen bagtym, men köşgümdir oğlum.